Agy, ogry bolsaň ýoljak. Eje, eje, goýun ýese. Mähri günaýdyň ertiriň haýyrly bolsun aklym obed boldy sagat birde turdum hudaý saklasyn. Meň saç spreýimi alyp gitdimi joraň dogryňy aýt arkasyna alma ýöne. Alyp gitdi gerek. O näme beýdi? Iki bolup aldyňyz. Suratyňyzy ýapyşdyryp goýun. Tüýkesini ogrular diýip. Ahyrym ertiriňiz haýyrly bolsun, gowumy ýagdaýlaryňyz? Diýýän-ä hemme zadym bar, saç spreýim ýok. Düýnden bäri. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Şu gün öýde inşallah hemmesi güläleklerde bu gün düýnki hudaý boldy. Aýal dogan gowmy? Awa gündiz aýal dogan meň saç spreýimi alyp gitmäň-ä bödüp. Aklym sen alaý gitme menem alyp gaýtyberdim. Diýemok. Onýanlar diýemok. Meň saçym aklym meň saçym kelä seň şonça bir saçyň barka adalatly bolanda sen setme-aý. Ol kel saçlar üçin däl ösdürip berkidýärem-ä o saçy. Bolýa şoň üçin tek neme deňleşeli ikimiz ondan kesip başla sen. Şuňa seňki gürelse bolmaz a adalatly bolaly. Bile beýtme başga nämämi alyp gitdiň ýokkam bork edensiräp. Aý gözüme ilse gowja zat bolsa alýan men näme ony alybermeli näme. Gowja zat bolsa alyp gaýdýas biz ony hökman jaň edip alyp alaýyn diýip sen diýip Dogan edip duramzok. Aýal doganlar erkek doganlar siziňem aýallaryňyzyň gözüňize ilen zady öýüňizden süsüp gidýämi we bu Çalyşdym özümem ine Mähri bilen şeýdip öýe klýonka ýazdyk zawtrak edeli diýdim. Öňümden çykan adama jaň atdym akylym geliň zawtrak edeliň diýip. Batyrym etýäs häzir Mähki ikimiz. O zat. Geliň, boş bolsaňyz, biziň zawtragymyz indi sagat birde. Aý, häzir myhmanlaram ikä gelse, ikide zawtrak edýäs akylyp. Agşam Merjen Alişkalara gidýäs, nesip bolsa olara belki belki etdiler we üç-dört sanak toý bar öňümizde. Şo köýnekleri zady gürleşelilik gidýäs hemem olarda otuраýlyk gidýäs. Ondan öňürti ejem bilen bir salamlaşyp gaýdaryn, belki işe baryp gaýdaryn. Şon ýaly günümiz. Kän aktiw bolaý bolaý diýýäniňiz üçin bolýan akym. Esasam ejemlere gidemde köpräk paýlaşaý diýýäňiz. Paýlaşaryn size döneýin. Şu wagt gelenim men näme üns berýän aýdaýynmy adamlar bara men men maňa şeýle gelýär men köplenç aňyrda bolanym üçin näme bir hili adamlar bara şu taýdalaý bir hili Çala bir zat bolsa bir-birine yrsaraşyp dursuňyz diýmekki. Çala bir zat bolsa yrsaraşýarlar, hä? Bir hili kiçijek bir zat tapsa-da, şu aý bor-da diýmeýärler, hä, bir hili. Mekgi. Näme üçin beýdýäňiz? Ýaltanaňzokmy? Ýok. Ýok, bu diýip. Yrsaraşmaň gylyň. Ondan krem alyň, birazjyk ýüregiňizi ýumşadyň. Horlansyň Mekgi. Näçe kilo? 90. Öň näçediň? 101. Oý maşallah. Oý maşallah. Gowy horlansyň sen. Hezret Durda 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 aç agy ogry bolsaň ýoljak. Eje, eje, goýun ýetmedigi üçin kiçjik geden goýsun, menem goýun ýetjek. Gidjekde eje. Gel Jahan. Git, eje. Alýan şep gaçýanlar beter alýan jakga. Ejem, ejem. Doçan, doçan. Bana girdim. Dur bir nahar ýeýin Zawtrygyňyz entek. Gowy Mäkki. Borla diýdim. Güläý sährawlara gitmäý meni öýe düşüräýdi. A olar bet zatlar. Şeý diýdim maňa ýa zatsyz. Meni bir almadyn ne? Hagy ýör gider. Olar bet zatlar goýun. Soňky zatlar goýun. Myhman alaňda şeýdip al Güläş indi barmy? Görenok. Gaç söze bilemokdym. Bolmakalym, oň muň toýunyň çöpdänje zadyň goýma. Bolýar. Şeýdip Ne gelle? Gowa diýip garşylyna. Gör. Masala çykaýyny. Gel Aýmelek. Gel jençka. Bam Güläş. Öýümdenem zat susma. Aýmelegiň ýüzi. Gülennam. Gülennam. Şortik Aýmelegiň kidimi? Aýbelek meň yzymdan ýetipdir tüweleme o şortik Aýbelege bolanok Aýjahan aýtda. Sen alsam bolýamy? Senem aljak. Sen näme gaçan syraýa? Şeýdip biziň zatlarymyzy alýarlar Aknur tanyş bol. Şu meň ine kiçijek külbejigim. Gelip ine ejesi kosmetikalarymyzy, sabun şampunlarymyzy alyp gitýär. Ondan gyzy, gyzymyň şortiklaryny alyp gitýärler. Näme diýdiň bir buduna-da bolanok diýdiňmi? Ilenok. Aý Melek! Uý jana ýüzüni. Ýüzüni ýuwup ber bulam. Melek gysga zatlar geýenok eken. Geýenok ýöne belki tatile zada gidip geýer. Ağlamaýda. Utanýan diýip düýn göräýdi. Ýaman tutum gysga zat. Geýenok. Aslynda ber gyzym bakarjyňam ber indi. Ýetişmedik da o taýsyny çekip Hawa bolýa ber gyzym ber. Aldy da men. Hany eýlekiň. Aslynda o jüýjäni maňa getiripsiň-ä. Gel-le gujaklaýyn-da seni gel. Daşyna ýykypdyrlar. A daşyny korobkasyny aýyryp ýuwup goýaýypdyr-da biziňkidir öýdüp-laý Mähri. Sarylsana Aýjahan daýzaň gyz. Iki dogduň bakar bilen. Hana gyzyň alandyr jüýjejik berdik. Jüýjämi näme üçin aldyň? O meňki diýip. Men intäk podarkamy beremokdyryn gyz indi bermeli Aýja. Ine maňa Aýmelek sowgat getiripdir doglanyna. Hawa ine. Melukjan sag bol. Spasiba. Melukgam sag bol sag bol. Bir zat diýen ýa bir zat diýen. Aga, aga. Come Come on, come on, come on. No, come on. On, come on. Gidýär suda. No, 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 no. Aç, aç, aç. Aç, No, wait, wait, wait. Wait. Wait, wait. Ýok, men süýşük. Men saňa düşüp. Öyle garaşyp göreýin. Wait. Wait, please. Wait, please. Ýa gülen bolaly. Elin çarpdyran gara nätýär? Şeyden elini. Şunu elleme gaýdyp bolma. Kur'an'la. Günämiz ýetik. Kakşan simsime dane de Tim, idýä. tim, tim. Simsime. No, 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 no. Simsime, simsime. Tim, tim. Tiş diýýär diňe. Aylara. Getir gaýdyp. Getir gaýdyp. Allah can diýmeli. Şeýtmelirim tutmaly. Hawa, şeýtmeli. Wait, yor. Üç-dört sany iňlisçe bilýän, şony gürleş gyzym şuň bilen. Üç-dört ştuk iňlisçe bilýän, gürleş bala. Kitap elletme, kitap No, elletme. no, no. Aylar nilja, nilja. No, no, no. It's your, no. No. Bolýa. Wait diý, wait diý Aýmele. Wait, wait. Süýş diý, süýş gör, süýş gör. Empati kur, empati kur. Aga süýş diý, waça süýş de. Süýşsün maňa agzyna aýdýar, süýş. Süýşdi gyzym. Men otursam bar, meni gowy görýär Aýmele. Urhana diýdi. No. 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 İçimden arýar. Agay diňle. Eliň zadyň boş, hiç zadymy alyp gitmediň dämi? Men duýmasaň alýarsyň. Hä? Dogmalaryny alyp git. Alyp git bar çykyň indi. Çyk. Sag boluň gyzlar. Elin aýagyna serediň barlagdan geçiriň. Sag boluň, sag boluň. Fruktylaryny. Aýmele, gel Aýmele. Bolýar, Aýmelek diňle, waý, sähra dyrda diýersin, näme gerek bolsa alyberiň. Diňe şu bar. Muňky gowja eken a. Aýjankydyr. Hä? Çyk. Çyk. Bar çykyndygy. Çykma meni. Açarym açarym. Olsun da çık. Açarym alyp beriň açarymy. Bile akşam görüşürüz. Nesip bolsa. Aylarda bir. Işlem var geýineýin gelýän. Böyle. Näme diýdi? Nirä barýaň? Gyzym çemedanyň bilen. Gülälekden. Özümizde de goşuşkan. Dildarymam goşulasy bolýar. Pijamaňa. Yan size güç yetmez. Gowy bolaýdy-da. Eşiklerinem alyp gaýtsaýdym. Çemedanyňy äkitme gyzym. Aslında şunu alacaktım ben. Aga çemedan eneli gyz alyp galar. Diňlemeli bolýar. Nädäýdi? Ikisiniň neme ýer bilen gök ýaly tapawudy bardyr. Bu meň bilen deňräk. Bu da paşti ýograk. Şuň bilen şuň arasy göni 40 gün. Böyle 40 günlügem hiç 10 kile diýip aýda gör ikisiniň arasy. Abart. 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 Aslında şunu Çık alacaktım çık ben. çık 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 çık. Myhmanlam gitdi şu wagt. Menem geýindim. Indi özüm myhmançylyga barýan merjenlere şeýlere goýaýyn telefonymy. Gürleşe birazajyk aý neme soraýan zatlaryňyza jogaplaýyn. Karoçi Aýmelegiň okuwyny soraýaňyz gyz. Size döneýin alada edip Aýmelegiň okuwy belli däl akylyp. Aňryk gidip okamagam mümkin, bärde galmagam mümkin şu wagt. Habara garaşýan dogrymy aýtmaly bolsa. Şo habar gelsin. Garaz. Okuw meselämiz şeýle bolup dur. Şu wagt Merjan Alişkalara barýan. Olarda myhmançylyga. Hemem şo Azatşkamyň toýy bar, bir iki sany toý bar öňümizde. Aýka-da barýa köýnek zat taýýarlap, o zat edeýin. Taýýarlyk göreýin-dä, menem ille meňzeş türkmen köýnek gowja edip tikinjek, akkuratnyja edip. Men bilýäňiz-ä, alama-şalam geýip bilemok. Üns berýäňiz gerek maňa ýöne siz. Üns berýä. O şeýle-şeýle köýnekler geýip bilemok, öz kusum däl men. Po žiznam geýmedimem, geýip bilemok umuman. O gyz wagtymam geýip bilemokdym. Ömür men iýlen üýtgeşik bir hili sadaja zatlary gowy görýän, çynymy aýtmaly bolsa. Men özüme şony gelişdirýän. Şoň üçin şo özüme meňzeşiräk köýnek gözleýän. Şoň üçin onam Aýka. Aýka bir zat etmese. Dogrymy aýtsam Aýka bir zat etmese kän başymam çykanok. Allahdan Aýka bar. Şoň üçin şoňa biraz eýle-beýle çyzdyraýyn, dikmeli bolsa dikeris, taýynlarys. Belki bir-iki sany akkauntlar bar, şolar bilen görüşip durun şu wagt. Gowja. Näçe toý bar? Üç toý dagy bar-da, üç toýa gitmeli. Şoňa görä köýnejikleri o zat edeýin. Saýlaýyn, gideýin akylym. Maşyn geldi. Merjenlere gideýin. Ondan belki etjek diýdiler-laý. Menem hem belki ýer diýip giteýin. Merjen. Podliwalap. Podliwalap, gowurdaklap etdim. Gowurdaklap. Dişiň görkezmek ki. Hiçan dişiňde. Ha? Etdirip däne sen görkezýär-de. Ony ýuwýaňmy sen? Ýar ýelmeşmez ýaly Sähra. Eberi Goýa. Hawa. Wiý, men ýuwamok. Uny ýok. Şundanmy? Gelmedimi Güläş? Ýok. Gelýän dedi. Ýol ýollaşyň gelýän. Ýol ýollaşyň. Hawa. Gelewersin. Gazanyň kirli diýýär-de. Ne bir çorbany gowa. Şu gazan özi şon ýaly. Hawa. Özi şon ýaly dälmi? Bolýar. Ýöne o zat edip agartsaň Eger hem bolýar. çykarsa iýip edip bilemok, işläp bilemok şony. Ine bilen batyrmany guýýar. Batyrmany guýaly. Mähri. Guý özüm guýaýynmy? Guý hawa. Dur, hadi ýagyny neme edeýin. Hawa garyşdyr. Azajyk garaýyn. Gyz dagy. Sen gowarýanyň, sen Aýkaň gowarýany. Aýkamy, malarkamy? Bolarmy? Sen çatdyn senem. Şükürligini özüň etmeli. Şükürligini galanyny özüň. Olan duygularım bir bilebilsem, anlatabilsem belki gelirdin. İçimdeki hasreti bir duyabilsem, anlatabilsem belki severdim. Sana.